Salam, gaderli vatandaşlar, salam mehriban iyleşler. Men size şuun Türkmenistan'naki bolup geçen vakalar barada Berdi Muhammedov'un kakasının ölümü ve şonu kabatlap, şonu bağışlanıp geçirilecek sadakalar barada gıytgaça gurun vermekçi ve yeni de Novat'taki halkı çürkömöklük, halkı talamaklık sadaka bahanası bilen halkı talamaklık deyip men şeyle adlandıryan inni yerli hakimligin yani yerli resmilerin halkın arasında yeni de pul toplanışık başlanını sadaka bahanası bilen oturan garip halkın yani bir ağaç bir dok halkı aylığından yani 20 manattan köprek aylıklı işgärlerden 50 manattan ve politsiya işgärlerinin has köprek pul düşen bölümlerinin 100 manattan pul ýygnaşyk başlapdyr. Bulum sadaka bahanasy bilen sebäbi yerli vilayetdäki baş mescitlerde geçirilecek sadaka geçirilecekmiş ve şoňa pul gerekmiş. Inni görüp oturýas bolin. Inni aslında sadaka üçin yürüte telekeçiler var yani biznesmenler. Olara gerekli yani produktlarını, imitlerini getirýärler. Tügü diýsin, tügü bolsun, ýa-da ýa-ni kartoşka bolsun, ýene bolsun, soğan, pomidor, eýle beýle. Yani gerekli sadaka gerekli zatlary mallarlary bolsa yani mallarçylyk bilen meşgullanýan ilatdan bolsa yani mal talap edýänmişler. Yani getiräýmeli bular bu başga dil bilen aýdymyda nalog diýenýäli bir nalog diýip atlanyrsaňam bolýar-da. Her kim şoňaly getirmeli mukdarda, belli bir mukdarda näçe goýun bolsun, näçe geçi bolsun, ýa sygyr bolsun, öküz bolsun, şo mallarlara nalog salynýan ekeni. Inni pul toplanşygy bu näme diýmek? Bu ýene de şo sadaka bahanasy bilen jübi doldurulşyk ýa bolmasa gapçyk doldurulşyk diýip atlandyrsaňam bolýar. Çünki bular ýa-ni yerli resmiler bu pullary ýygnap öz aralaryna bölüşjeklikleri görünüp dur. Çünki ýa-ni yerli hakimiň başlygy, vilayet hakim ýene de prokuraturaň başlygy, polisiýaň başlygy, ýene de mehemeň başlygy şol vilayetdäki şu başlyklar öz arasyna şu halkdan ýygnanan puly bölüşmekçi. Bu zatlary görünüp duran zat ýene de şu ýanky düşmän Nowatdaky talaňçylyk oturan garip halky ýene talamaklyk diýip men şeýle atlandyrýan. Bulum ýene de ýokarky oturan Berdi Muhammedow ýallaklygyň bir görnüşi şo pulumyny eltip berip ene sadakaňyz kabul bolsun diýenýäli ýene Nowatdaky ýallaklyk we Nowatdaky bir garny aç bir garny dok oturan halky talamaklyk diýip düşünýän. Onun daşaram welaýetlerde bildiriş eglan edip çykypdyrlar. Ýani 7 günüň dowamyny toy tomugy tutmak bolanok türkmenine tutulayda gidli tutulan toylarım bilinäýse bulara erbet jeda beriljek digem aýdylypdyr. Inni ýanky türkmen milletiniň medeniýetine seretsek türkmenler ama damaşy ogly ýörjek bolanlaryna bütün ömrüni diýenýäli pul toplamak bilen başarsa başarmasa şu barынан ýogundan bar edip halk pul ýygnaýa ogly ýörerin ine toy ederin aýdymçy getirerin taadanyna getirerin diýip şol niýet bilen gelin alaryny ýygnan pulny inni şol bir 90 ýaşa baran adamyň şu 90 ýaşa baran adam öldü diýip başlayan adamlar
Şol adam 90 ýaşa baran adam öllü diýip toý tutman, bütün ömrüni ardy edip ýören, toýuny tutup bilmän ine halky şeýle ýagdaýda köseýärler. Lebap vilayetinde bolsa şo toy tutulmazlyk, şo toy gadagançylygy 7 günnäp dowam etmeli. Ana Mar vilayetinde de şeýle. Başga vilayetler hakda hiç zat bilemok. Şol 2 vilayet barada bilýän. Ondan soňra edil şu wagtky döwürde mähkeme işgärleri mescitlerde aýlanyp şol şo ýeriniň hukuklygyny üpjün edýärler. Çünki geçiriljek sadakalara da çağırılacak adamlar diňe resmilermişin. Yani pul toplan garip halkı barmallar. Barmalı adamlar yerli hekimliğin başlıkları, yerli resmiler, yaşlı adamlar ve mesciddeki yankı mollalar, müftüler, ahunlar ya imamlar, neşler yalı adamlar barmalı. Goy verilecekmiş. Beyle ki oturan garip halkı goy verilmeyeceklikleri görünüp dur. Inni yankı pul bölüşüp barada aydamda bu gelen pul halktan yığınacak pul inni şol resmilerin arasında paylaşılmalı. Mesciddeki geçirilecek sadakalar bolsa telekeçilerin yani mallarçılık bilen meşgul bolýan mallarlaryň arkasından şolar tarapdan geçirilecek. Emma bu ýerde soraw emele gelýär. Pul onna bularyň nämetine gerek? Yani telekeçilere tüzüni, uwuny, soğan kartoşkasy bilen üpjün etmeli bolsa, mallarlarym bir mal bilen üpjün etmeli bolsa, onu yine de soraw gelip çykýar da ol pul näme üçin ýygnalýar onu o pul. Yine de ýankaýdyşmaly jübi dolduruşyk ýanky halky talamaklyk diýip men şeýle düşünýän. Şonuň üçin hem gaderli watandaşlar ayaga galmaňyzy haýyş edýän bu zatlar haýsy gaçana çenni dowam eder. Haýsy gaçana çenni bu Türkmen milletini talamaklyk dowam eder. Inni meniň bara dogrusyny aýtsam dilim tutulýar, köp zatlar aýdy bilemok. Hayran, aklym hayran şu zatlara. Haýsy gaçana çenni talamaklyk dowam eder. Çünki halkyň gözüni açmak gerek, şu zatlary aýtmak gerek, bolup geçýän zatlary her kim özüniň hak hukukuny talap etmeli. Ýagdaýym ýok, berbiljek dälimeli. Gaty gidip berse de işden işi taşlawan bilersiňiz. Sebäbi barbyr şol aýlyk diýilýän zat siziň eliňize gelen ok. Şonu bir aýlap işleýäňiz, işläp der döküp iň sonunda şol aýlygy arkaýyň özüňize soğup bilen dok, çağalaňyzy iýdirip gerekli zatlaryny alban bilen dok, iýdirben bilen dok, içirben bilen dok. Ana şonuň üçin gaderli watandaşlar aýaga galyň. Ana meniň aýtjak dadym hak hukuklaryňyzy talap edin. Bolýa onu sag bolun dinleýäniniz üçin.